Abdyraup jan diýýär. Men bu wagt gözüme gyrjak boldy. Mübärek tirdi dagy. 80 ýyl mundan ozal pir soflary bilen otyrdy diýýär. Künde diýýäňizmi siz ulukan agajyň düýbi bolýar. Ulukan agajyň düýbi pök agaç bolýar. Şo ýanyp durdy diýýär. Ha kök bolýar. Näme? Kök. Kök. Hawa, kök. Ýa kök ýanyp goýulanda, kesip goýanda künde diýýärler diý. Hawa. Amma goşgy okydylar diýýär, ýa soflaň biri dälip diýýär. Orta baryp, şu ulukan ýanyp duran agajy tutup gujaklap, aýlap, aýlap. Hiý, pirem otyr diýýär, sopularam otyr. Biri, Häý, häý, näme etýäň diý diýenak, hemmesi Allah, Allah, Allah zikrinde otyrlar diýýär. Şony alyp ýere ýapdy diýýär, Abdyrauf jan aýdardy. Hawa. O bende görüpdir, birini bize aýdardy. Men aşyklym diýerdi pahyr. Aşyk maşuk diýerdi. Ýere ýapypdyr on pahyr. Şu oduň ýanyna baryp, ýa ýere uran. Oň agzyny ökünýär. O, o sofy. Allah, Allah, Allah. Şeý diý, söndi diýýär. Eliniň birje ýerde ýanmady diýýär, halyňda birje ýer ýanmady diýýär. Ha, gözüm menen gördüm diýip pahyr aýdar. Men gürrüň agyz aýdar, size gaýtap otur. Gelýär.